Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024-nji ýylyň 20-nji güni hepdäňem şenme güni hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň platformasynyň kanallarına. Şuňky gepleşimiziň temasy Türkmenistanyň bize gelip gowşan habarlar. Şu barada biz şuny gurulmaçak. Şu gün meniň bilen şu gepleşige Konstitusiýon Centrynyň ýolbaşçysy Muhammed Döýje atnaşýar. Muhammed ağa, salamu aleykum, hoş geldiňiz. Selamünaleyküm Murat ağa, selam vatandaşlar, hoş gördük. Muhammed ağa, eger de ruhsat berseňiz men bir kiçirak videolardan başlaýyn. Ýagny bize gowşan bir videolar bar we şu videolary analiz edip geçeli. Ine birinji videosy ine dinleyen şunu ünsörp verdim, hormatly vatandaşlar. Şu Azatlyk radiosynyň TikTok'daky videosy. Bir minut sesim men düzedi. Sesim düzeltmesem bolmaýar, bir minut. Okay. Oynayan yeri var mı? Oynayan yeri beklerlerim, eri sokalarım yakasında oynayan. Eri so Türkmenbaşı'nın tuğraklarına beklerlerim. Yok onu edip olmaz, göçürüm olmaz, biz ne yemedim. Ömrüm koy. 100 rahana tapıya. Sen ondan hemen minister olup atıyorsun bana. Sen kanununda cevap verirsin. Buyurun kemşiliklerim için. Öğrenin bir işlerin bir devirde yaşı verdi, bize ziyan ettin yani. Hem mesin yerine koyarsın. Var, boş. Ben ona başsız da orada koyarım. Hepsine aitmanları. Ben ona tavsiye gördüm ha. 7 kanımızı bir harabzadılar. Ya da işten ayır. Ben nasıl yapacağım? Hükümet saatlerle istemez oldu. Onun hükümet olmaz diye. Hangi ödüm tertip? Ben adı çok böyle 7 kanımızı bir yol ayırıyor. Harabzadılar diye. Ben işgalleri tayarlamak mesele vardı, mesele aittim. O hocalık, üniversitelerin enstitüdü pudu olsun ama yılın hünermenleri tayarlayar. Emma şol hünermenler yukarı hükümetin tamamlanan son ezadan bireki puduk kurdu işlerler. Bir mesela hiç kimden seyretmiyor. Ve doğruda ağabeyden kalkara olamadık. İlk için olsa böyle semetler olmasın. Yürütürüstülüğün idarelerine neticede matmasıkla iyi işçe öktür yani. Ine hormatly vatandaşlar, şuraya video koyduk. Eger ünsörüm bolsaňyz, Niýazow Gurbanuňa söýýär birinji. Sen başarın oklat eýle berdi. Edil 4 aýdan soň 2007-niň awgustunda indi bu adam Edil Niýazow beýlikler söýýär. Niýazowyň ýa-ni hökümetinde bu bir atsyz bir samsakrak ýaly bolup gelýän bolsa 4 aýdan soň 5 aýdan soň Niýazow ölen soň eýýän bu başgaça bolap başlady. Soňlary bolsa 2017-nji ýylda ýa-ni agzyna bir topar paýyş sözler alyp bu hökümetde ýekete Hudaý diýip ýa-ni özüni hata edip ýa-ni çykyşlar etdi. Men şu ýerde bir soru berjek bolýan. Muhammed ağa, şol 2007'de geçti, 2008'de şunu kakı bolýady. Yani diktator sistemini çalışıp bolýady. Häzir Serdar Berdimuhammedow 2 ýylda şu kartinka ýaly bolup gelipdir, yani surat çygarýardy. Dine tekstler aýdyp hiç tat etmän 60-70% hökümeti Gurbanuňy döwündürýär. Diýmek 30% häzirki kartinka prezident bir zat etjek bolýan, onam etdireni Gurbanuňy döwündürýär. Tizlenem ýa-ni Gurbanuňyň aýdyşyna görä ine saýlar bolsa ona bolmamaýjak, özüm boljak diýär ýegenlerimden. Şulardan Gurbanuňy kezzap Gurbanuň Berdimuhammedow hökümetten gidermi ýa-da gizliň şo işläp durarmy? Öýlem hamalyon ýaly, ýa-ni hemme wagt ýüllerini çalyp durur. Siz näme pikir edýäňiz? Murat ağa, bula ben näýilip aýtdym gowy, bula ne siýasatdan baş çykarýar,
ne desturdan, ne adamkerçilikten. Ondan mın yana adam hükümeti eğilen adam hiç vakt hükümetten gitmeye. Şol için Berdimuhamedov hükümetten gider ve bir yerine tavşırar deyip kelleğine ağırda oturma. Ölse de o hükümeti hiç mi verme. İminli şun yanak sistemalarda, ne tarih boyunca şeylerde. Burada en korkan adamlar yakın adamlar. En yakın adamları şunun düşmanını vuruyor. Şu oğlu oldun, kıydı oldun, ayalı oldun, tapavut yok. Şol için bir öz oğlunu birinci özüne konkurent deyip katayet yahadı. Giyce ünlü yatı bilene şu birden başka hareket edemezsin şu deyip. Bunun arasında tapavutlam görünüp otu. Bir geldi Serdar, hiç olmanı eden daha ecesin getirip bir iyile görkendi, ben geceme batırdı. Öz ayağından görkendi. Edibilen eğer dağıdı şol. Sebebi o stil işleyişinin absolutni bahalana. Mecburluk yerdeydi. Şol için yavaş yavaş özüne gelip başlayıverdi. Gelecekte özünün ıkbalına eğili bolacağı patvapros boluverdi. O birinci düşman bolyan şu. Sebebi o stil yurt dolandırışı ne dünyanın şu atkı gundadına kavat geliyor, ne ahlaga, ne marala, ne deve destura. Şol için ol dine bir momentin idinini oğlu. Kakasını ayırmağın. Onun verdi Muhammed biliyor. Şol için ol gider mi kadi fikir etme. Murada men bollum. Gattoğru belli keştiniz benim şeyli fikir ediyen hükümette Gurvanı Berdimuhamedov öz hükümeti öz melliği yalvarıya oğluna da inanıyor. Häzirem eýem 2 ýyl boldy. Ine Serdar Berdimuhamedow'un prezidentlik ýa-ni falsifikasiýa edip bilinçlerimde gulap girenine 2 ýyl boldy. 2 ýylda hälem şoňa hiç näde rol berenok. Näme etjek bolsa-da kakadyna ruhsatlanmasa birini işinden aýdyp birini iş koyup bilenok. Ine öňkü öz lübowunçasy ýa-ni parlamentin ýolbaşçysy we öz ýa-ni medisina ministrliginde işleyen ayan başkana häzir arkada şäherde hekim bolup ber. Ine şonam bolýar. Bu öz komandasy bilen, öz kezzap komandasy bilen, öz ýa-ni ministrlikden gelen kezzap komandasy bilen hälem hökümeti eýlep ýatyr. Özü bolmasa da öz adamlaryny goýup Serdar Berdimuhamedov blog edip hiç adettirmez. Arasında ikisi uruşýar. Ýöne Serdar bir zada düşünmeli. Kakasyny ortadan ayırmasa, mu hiç vaktam yol yok. Rolum yok. Yolum yok. Şol kartinka adlı Serdar Berdimuhamedov bolar. Mu prezidentlerle döwletiň kartinkasy diýip bolar. Başga da diýip bolmaz. Gelin Muhammed Ağa başka havalara tehdit geçelim. Yine häzir men birinci Vatan programında görkezeyim. Näme bolup geçýär Türkmenistanda bir tehdit geçelim. Näme bolsa da vatanmyz. Gepleşmeye başlayas. Şoň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowdan Ulga Marhal Ministrler Kabinetiniň nowbatdaky meclisine geçirdi. Meclisiň gün tertibine döwlet durmuşyna değişli bir neçe meseleler gersildi. Salam hormatly Ministrler Kabinetiniň agallary. Biz şu Ministrler Kabinetiniň sany siyasat hakkında, tohumçuluk hakkında, Ministrler Kabinetiniň agallary. Biz şu Ministrler Kabinetiniň sany uly markaly nowatdaky meclisini geçirýär. Meclisde ýurdumyzyň durmuşyna degişli meselelere sereder. Hormat prezident. Yine ün bolsa Muhammed Ağa 1 minut diýelim, bir 30 sekunddan diýelim, bir 20 sekund başyny aýtdy, soň hemme zat ötýär. Soň kabinet ministri Vatan habarlar programmasy geçirýär. Olar diň elin çalpýar şonu bu tordy. Şu surat görýän suratlaryny men bir zada düşünemem. Bunu hem elmi dama ýa-ni san tehnologiýany ulanýan goňşy binalardaky adamlar bilen internet barmyş diýip ýa-ni internetde
yığınak geçiriyor. Men entek biz gereken göremde şunu oturup kabinet minister yığınağını yani karşıdaş bolup geçireni. Menin pikirimçe şu geçiren o, yani gurlav bilen o, neme diyeceğinden bilen o, montaj edip bir de görköleyeli bir de ağırlap yine şu yığınak geçirtip tevavi. Yine şu kartinka son tekstini Vatan Haber programması okuyor, bollu. Men pikirimçe başını şu bunu montaj edip bir yerlerde o zaman montaj edip bir de koy veriyor kabinet ministerinin yığına geçti. Hemme daha da Gurban'ın geçiyor. Yine Türkmenistan şeyle. Siz bunu ne mi diyecek Muhammed Ağa? Men buna hiç komentariyam yok. Derdim İki yıl yani şu geçen kabinet ministerinin öğrendi yok. Değil mi? San teknolojiyanın üstü bilen yakımı. İnternet yok Türkmenistan'da. Ya komşu binalar yakı edil bir 200 metre, 500 metre, 1 kilometre, 5 kilometre aralıktaki binalardaki oturan adamlar bilen yakı yığınak geçirdim deyip 2 yıldan beri geçirip geliyor. Neme? Türkmenistan'da ulu katastrofalar gitti. Ekonomik kriz, sosyal kriz, politik kriz, teknolojik kriz, ekolojik kriz. Olur yani bir problemler ulu yani mevsal tuğka %100 geçirip yığınak geçirip bolanok. Neyemçip şu ne diye? Neyemçip şu yığınaklar geçirip bolanok mu? Şeyle %100 durup yani zadani verip yine bizim guruluşuzun yani robot kartinka derler zadani verip nemedip yani geçirip bolanok ka. Men gen var yani. Men özüm biznes edenler ben yine koronavirüs olanlar hemen distansada işledik de. Men distansanı ervet gören adam. Distansada işlemek. Neyem çıktı ise sebebi efektiviniz peteliye distansada olsun. O zaman ahir bir büro aldık. Büroda yani hemmetin büro getirdim. Büroda gelmeyeceğim oldu gün ayıttım işten çıkın. Gidin. Yok olun dedim. Büro gelmeyecek o zaman işten gidin. İnne her büroda hemmemde işleyen, inne her ön hemmeti karşı değil, inne hemmeti şey diye. Ey, efektiviniz o ne sakallı. Elbette. Elbette duşup gurlaşyan, pikralışyan, ne medyan derru meseleleri çöp gidiyen. Yine bu adam Türkmenistan'ın krizi vakti. Şol baştan beri o 2020'den beri elektronu yani sanalkalı kabinet ministri geçiriyor. Anne bir össük zat deyip yani bu bir gülkünçta. Kimi güldürecek kolya? Bütün dünyayı güldürecek kolya. Türkmen halkını güldürecek kolya. Şunun için Serdar Berdimuhamedov bütün apozisiyadan ulmazsalar %100 duşup bir kabinet ministri görködün bolmasa siz bizi utandıryan bütün dünya önünde. Hiç kim no. Emme kabinet ministrleri Vatan Haber programması geçiriyor. Hem şolara minnettarlık bildirmeli. Şolara minister yani vazifeleri, diktatörlere vermeli. Öğüleri geçiriyor hemen abi. Siz. Şuraya gülkünç yandayım. Burada doğrusunu aytsam mene hiç işim yok bile bilen. Bulan karamdağdalığından bilyen, akbak nadanlığından bilyen, bir nidan ojunlığından bilyen. Şol için bulan etyen hareketler dine övlerini maskara etyenler. Şol için olara hiç maslahat emmeremek. Dine men aladam Türkmen halkı Türkmenistanlılar. Şundan din masala, şu karamdağdalardan din masala hiç vakt o yaşayış görmeyen. Eğer ki Türkmenistan'da kadar yani gepleştik bir neştan haber var. Türkçe üstüne şurada yurdun içindeki bar katastrofanı görkedi. Yani aydı ver Murat Ağa. Doğru, sağ olun. Gattog belirleştirdiniz Muhammed Ağa. Bizim halkımız bilmeli. Biz 20 tane soru verdik. Şu soru cevap yok. Cevap berip bilmedim. Cevap berip bilmedim. Şunun için işte ulu koyulayan kemçilikler için biz bunu atstafik edip işten ayıp tutsak etmeli. Neyemçip kakasına kriminal taraftan hükümeti dolandırmanı ruhsat veriyor. Neyemçip bir topar kanunlar Türkmenistan'da işleyen o. Neyemçip bir topar bizim vatandaşlarımızın pasportları çalışan o. Daşına çıkmak kadar bir topar soruları verdik. Şu geçerli san teknolojiyanı geçiren kişi deyip yani şu soruya cevap vermen kaçıp aylanıp. Hormatlı vatandaşlar inlik materyal verelim. Yine hazır Adaletlik Radyosu bir maglumat verdi. Şu maglumatta yine men size kıyısı okap vereyim. Banya'da, Aşkabat'ta yani 10. iyun'da
7-nji baňada Aşgabat şäherine bir sany aýal maşgalan cesedini tapdylar. Şo cesedini tapanlaryna ine şu baňada şo ýerde ýagny tehnik etaj we 3-nji etaj ünsören bolsaňyz şo ýerde şol aýal urup öldüripdirler. Indi radiodattyň öz versiýasy bar, ýöne bize Türkmenistanyň gowuşan habarlary boýunça şol aýal maşgalany öz garyndaşy Daşowly MHM ulu ýerde işleýän işgär barıp şo ýerde şol aýal maşgalany ýa-ni sen meni maskara edýän ýa şo ikisiniň arasynda bir ulu zat bolupdyr. Şoň esatyna urup ýa-ni tötärneýin şol aýal maşgaly ölüpdir. Ýagny bu urup gapylaryny döwüpdir. Bu organlaryny nime dipdir bolýan. Şo ýerde öldürmäni barmandyr, gurmany barandyr da elbetde. Öldürmäni baran bolsa başga ýerde öldürürdi. Olam tötärneýin ölüpdir. Şol adam şunu näme jesedini çykarjak çıkarmaly pikir duka daşna çıkanlar biri yani polis çağırtdı da polisler barıptır da şol ceset tapdylar. Indi şol MHM işgäri polislere da prokuraturadan talep edýär, iş yapın da men öz dogranlaşym, iş yapın da biz özümüz düşünşök diýip aýdýar. Unutmayın. MHM kezabi, teröristi. Indi türmelerde rahatlarda aktivistleri, grajdanları urup öldürýärler. Ola inni goýuldy. Inni öz garnaşlaryndan urup öldürýärler. Ona kanun yok ýaly, ýa-ni hemme zady ýapyň da işler ýapyň da hemme zady ýa-ni nimedin de iş ýapyň, işat bolmady ýaly edin de prokuraturadan talep edýär. Prokuratura da şonu gizleýär. Maglumatlar dogry gizleýär. Yine Adatlyk radiosu dogry ýerleşdi. Egerde şuraya bir adam ölse ya bir topar adam ölse daş ýurtda gurbanyny böküp çykyp Ilaýda Rossiýada öz ýa-ni duýgusyny bildirýär, ýa-ni şolary gynanjyny bildirýär da diýär. Ýöne öz Türkmenistanyny ýa-ni kriminal tarapdan dolanyp gelýän Türkmenistanyny bir zat bolsa, ne özü, ne ogly, Alawaly Serdar hiç zat bildirýär. Hatta şu zat bolmadyk ýaly, ine şuraya zat bolupdy. Yok şu zat. Ofisial ýa-ni meýletin nime maglumatlarda media terişlerinde yok şol maglumat. Diýmek şo bolmady, diýmek hiç ýerde tasdiklanmady. Prokuraturada girdi. Ine şeýdip bular bütün dünya gow kartinkany görkezip, ýa-ni kabinet ministriniň kartinkasyny görkezip bütün dünýany Allah gelýär. Ine şu material men dowam eden soňky ýa-ni saatlar görkezip dowam eder. Muhammed ağa. Ne muňa näme diýjek? MHM işgär öz garyndaşyny öldürýär-de prokuratura ýapdyrýar işi. Bir Türkmenistan'la şu atlan dep bolanda haçanam hükümet işine, hükümet kanunu goraýjy işlerini aljak golaryny pul bilen girýän adam, o zaman hükümet tarapdan hem şoňa kanuny bozup pul gazanmaga ruhsat berilýän ýurtda o zaman bu ýanak jinayatle belli. Ola jinayetin üstüne aşjak bolana özleri jinayete baş goşýarlar. Pul gazanmak üçin. Ýokardaki naçalnikden beren pullaryny tapmak üçin bular şo ýanaklara baş goşýar. Edilýär ölen adamy ölmet diýip ýerler, pasport berýärler, günäsiz adamy günäkär edip belleýärler. Günäli gedip hawa biz ýatke bilen hemme da şol üçin bir döwür şu şol üçin aýtýar biziň halkymyzyň aladasy şundan diýmek bolmaly. Bula belli. Men bir kişiden habaryň üstüne durup geçýek Murada. Yani Türkmenistan'da bir näçe tane buğday meýtçilary odalypdyr. Indi muň täbäbi tehniski priçina bolmagy mümkin. Ýöne halkyň gahar gazabam köpädir. Halk işläp daýgaly dähmet çekip buğday önderýär. Birji tonna buğday hem şondan alyp bilenär. Hemmesini elinden alyp gitýär. Şol ýagdaýda daýgaly gahar edip özü otlamagy mümkin. Indi bu hadisada gurrun şoň üstüne kombayndan çıkan uçkunlar, kızgın uçkunlar şola yakıttır. Tekniski niparyadak bolon çinliyada. O zaman inne ştada problema neydi? Dayhan neçe devam edecektir. Bir yıl dehmeti inne almalı. Hükümet ona
tohum veripdir, onun udabriyene veripdir, su veripdir, şolan pullarını ondan sonra ya. Bulam diye o dan men nereden bereyin şonu? Özüm sizin günahınız. Indi şunu var ha. Şu dayqanın boynuna koyacak bolýarlar sen özüň otladın deyip şonu. Hem ne için? Sebebi eğer şunu kombayının tekniski nispravnosti boyunca eğer odalan bolsa onu ne için kombine şon yanak derecede. Onu o hizmeti cerime tölemeli, iştirak tölemeli. O nemette on yukarıda ne için on kontrol etmeyendir hakim değil. Onun en antadı kime? Dayhanın üstüne atacak bolýarlar. Gör bu haram dadalan edip gören dadalan. Şun yanak yurtta bizim halkımız yaşapıyor. İkinciden tebii hadisede yani bir tofor yerler filallı yani kaka teorekte olupdur Aşgabat'ta dünyanın molly Balkan vilayetlerinde bir tofor adam ölülle ve cahile yıkılarlı ve bir tofor ziyan eder. İnni şunu hükümetin öde kömek edene, bir tofor Aşgabat'ta biznesmenli özleri, öz kardeşlerine, dağıtlarına şu vecir çekmesin, kösenmesin deyip kömek edipdirler. Şoları mehkemen işgärler barıp siz ne için şu pulu berýäňiz deyip aýtýar diye. Siz şu günüňizden hem inni diýinjek bolýaňyzmy? Biz size zat diýerzak ya ýene bundan galjak şoları etme. Hükümet inni halkyň özü bir-birini kömek etmeginiň öňüne geçýär. Bu haramzadalar şey diýip. Üçüncü ulu mesele yani Türkmenistan'a gidip gelen bir ayal maşgala var. 6 yılla Türkiye'de yaşayıp çağalarını görmeye pasportunu unutmayan Türkmenistan'a gidiyor. Gelip ağırlar burun veriyen adı ne? Ben ne? Anlayıp varıp diye boron vaktim. Dine inni ol aeroportta koronavirüs bağlamak için 60 mandallıla eli o gururla başka. Men diye ayetten başlayan katnaşamak diye. Ölüyen adamdan sağını köp diye. Şun avatıkla diyedem tatlıklaya. Hem adamla medisine diyen zat yok. Ballıysa dine ölmek için var ya adam. Onunla da şu ölecek olsam yine derman gerektiğim tenden pul alıyorlar diye. Men niye öz doğunun diye reanimasyon giderlerine şu tarzda reanimasyon aptalını otoda oldum diye. Şu tak girenlerin hemmesi ölüp çıkıyordu. Gözüne getir. Hemmesi. Ben şu tarzda bir gün bollum 5 adam ölü çıktı çağırcıktan diye. Vatandaşlık. Bizim Türkmenistan'ın yardayı. Şimdi bol devlet ne mi? Murat Ağabey'de. Şun Kanada'da haber yayladı. Kanada 46 bin tane öz grajdanını Livan'dan alıp kaçacak oluyor. Ne için? Şu tarzda uruş olmağı mümkün diye. Sonra samolyot uğratıyor. Karabul uğratıyor. Öz grajdanlarını bir de uruş bulamasın şu tarzda şunları alıp kaçacak oluyor. Bizimkiler ne mi? Öyle milyar pul uğurlayan. Vatandaşlar hareketinin bedbahtçılığına. Siz şunu seyredin. Eğer şu saatlerden biz dinmesek bizim çağılamaz hiç vakit oldurmuş üstün edip bilmeyen. Şunu hem Türkmenistan'la bilmeli. Hükümetin içindeki işleyenle de bilmeli. Hükümetten daşın ne işleyenle de bilmeli. Daşarı yurda gidip özlerine biznes edip falan edip gören adamla da bilmeli. Eğer Türkmenistan düzelmese bizim berde kazanan pulumu da hiç de. Biz şu karınlaşlarımız hılat edecek olup öz yığınanca pulumuz şolara vermeli oluyor. Şu haramzadalara vermeli oluyor. Öz çağalamızın vatandan ayrı da dışarıda saklamalı oluyor. Şunun için şu hükümetten biz dinmeli. Şu haramzadalardan dinmeli. Doğru aytdın. Ine benim bellek geçen ine Ünfer'in hormatly vatandaşlar Adatlyk radiosu bellek geçýär. Ine şurýaly fiýaltlar bir topar kanala joşupdyr. Ahal we Mar vilayatynda adamlar 4-5 şagly adamlar taamlaryny senka gaçypdyr, şkatulka gaçypdyr. Ine şolara kömek etmek üçin biznesmenler doğrudan bartdylar bolýan. Şolara emkime topulypdyr. Men diýjek bolýan Türkmenistan'da adamı öldürmek, adamı kömek etmek dini hükümetin lisensiyeti var. Onun gurbanının serdarı. Şunu bize başka adamı kömek ettirmeýär.
şular hiç yerde bizim azatlığımız olmalı, bizim hakkımız olmalı. Ne kömek etmeyene, ne yok diýmene, ne gürlemene. Ine şuraya biz bunu gelip. Şoň üçin men emhime teröristlerine diýen, eýer sizin başyňyza gelýär şu problemler. Size kömek edilmez. Sizden işten giderseniz, sizden basılıp giderseniz, sizden basıp gidip oturlar. Kaçana çel pul alıp halkın karşı teröristçiliği yürüyecektir. Häzirki günü Türkmenistan'da dine emheme teröristleri, yani prezidenti ve kezzap prezidenti ve kezzap milli lider gollaýar. Başga gollaýan yok. Türkmen halkı gollaýan yok. Polislerin gollaýan yok, beýliklerin gollaýan yok. Polislerim inni ýürege düşdi. Usilini kaçana çel biz normal ýaşar. Ýöne Türkmenistan usilini diýip aýdýarlar, işten çek diýip aýdýarlar polisler. Ine hormatly vatandaşlar, gylka maglumatlar, inni maglumatlar dowam edeni, inniki maglumat ünsörün. Nese görkedeň, ine şuraya bir edara var. Bu ýanky OON, Birleşen Milletler Guramasynyň statistik komissiýasy var. Ine şo ýerde bütün dünýä maglumatlaryny alýarlar şular ve şu maglumatlarda şu size görkedeň ve şu maglumatları bular bütün dünya analiz edip näme bolup geçýänini seyredip globalizasiýa bolan soň şoňa gatyn serýärler. Mysal üçin mesela aýdaýyn. Ine Türkmenistanda ýanky gazyň bir bölegi gaz çykanda, neft çykanda çykýarda metan, zalya, howany eýem sputniklaryň üstüne şu bellenilýärdi, şu tapylýardy Türkmenistana pretenziýa bildirilýär. Sen bizim planetamyzy hapalýan. Inni bizim planetamız bir öý boldy. Inni öňkü ýaly diktatorlar Türkmenistan yapıp etçerini edip içine girip bilmediler. Mass media, sosyal media, sputnikler, internetler. Häzir internet ine gelecek ýyldan internet günü telefonun sputnigi diýen operator merkez. Urbanly Serdar Berdimuhamedow kontrol etmilmeýär şonu. Şoň üçin rejim gaçýar. Şu internete açsa bir ay alma rejim gaçýar. Bunun gidecek yeri yok şunu. Şunu düşünerek bunun atalı oğul iksan kezzap A harpını şermenine ukuyipsız hünerment değer adamlar gelip 80-nji ýylyň tehnikasyny ýanky ulanyp ve şonun sistemasını ulanyp häzirki 20-nji asyrda bütün häzirki günlü ösýän tehnologiýalara garşy görüşýärler. Bize garşy görüşýär. İnternete garşy görüşýär bolýar. Sosyal medya garşy görüşýär bolýar, telewizioniýa garşy görüşýär bolýar, sputniklara garşy görüşýär bolýar. Öz diktaturasyny saklap mümkin näme? Şoň üçin ine biz günle çykyş edip durandyk, şonda da basşylyk etdi Türkmenistana. Hemme tarapdan çopanan basşy edýär. Bir video çykaryp TikTok'a goýýar, ýa-da bir videony dostuny berýär, ol özüni berýär, şeýle maglumatlar berýär. Şoň üçin gidilip bolmaýar. Ünsörün şu bütün dünya statistika komissiýasy ine belläp geçýär. Türkmenistan gypgydyn. Ünsörün. O diýmek näme? Afrika, ýani Amerikanyň bir döwleti, Afrikanyň bir döwleti we ine Türkmenistan. Şu üç tane döwlet hiç ýyl maglumat berenok. Garanky. Häzir aýdýan Türkmenistanyň prezidentler kartinka. Aňarsa garanky. Şo garankyda kriminal edýän bandit kezzap Gurbanly Berdimuhamedow döwletini dolandyrýar öz ýeginden bilen. Ünsörüň nika ine şu Türkmenistan boýunça maglumatlar. Ünsörüň. Men şunu ýani Birleşen Milletleriň Guramasynyň statistik komissiýasyndan maglumatlar alýan. Ünsörüň. Gyzyllar. Hiç ýerde maglumat ýok. Nol. Bulary ýani belläp geçerýäli. Şunun statistikasyna ynanyp belläp geçerýäli statistika da ýok. Hiç tat ýok. Ine şunu Birleşen Milletler Guramasynyň statistika komissiýasy we bütün dünya bankynyň hünermentleri belläp geçýär. Türkmenistan garanky zonada. Hökman berdad etmeli Türkmenistan maglumatlar almaly. Ine Merkezi Aziýada seýerseniz, ine Türkmenistan Merkezi Aziýada Gazakystan näýeli, Kırgızstan näýeli, Täjikistan näýeli, Özbekistan şu ýanky ýaşyl bolsa onu diýmek şu gülýän pakazatlar. Ine Türkmenistan seýerdiň 0 pakazatlar. Hatta Merkezi Aziýa döwletleriň içinde de biz 0.
Men şoň üçin size her wagt aýdýan, Türkmenistan yapık döwlet. Türkmenistan ne de adam hakları kanun tarafından ýygyderli hormat goýulýar, ne de adat hereketler var Türkmenistan'da, ne de internet adat maglumatlar var, ne de hökümet açık statistik maglumatlar var. Türkmenistan'ın prezidenti Serdar Berdimuhamedov öz işini oňaryp bilmän işine ul kemçilikleri goýberdi. Biz Türkmenistan'ın prezidentinin soralarımıza cevap sormalı. Türkmenistan yapık, Türkmenistan garınqı zonada yerleşýär. Bir Türkmenistan ýaktylandyrylmaly ve üstürmeli. Ine şoň üçin hatta biz size her gerek dürlü ulgumlardan material alıp görkezýär. Diňe bir ulgum däl, hemme ulgumlar bir zat tasdikleýär. Türkmenistan yapık döwlet, kanunlar işleýän ok, adat hereketleri yok, internet yok, statistika yok. Näme içinde bolup geçýär, Hudaý bilsin. Hatta Gurbanyň Serdarym bilen oýlar. Ora diňe ötkezaplygyny edýär. Muňa näme diýjek Muhammed aga? Awa şu zatlardan görk etmeklik näme mana biz Türkmenistanlılara aýtjak bolýar. Bir tovar adam aýtdy, ay gulaly urluk asuda ýurdumyz we falan näde özüňiz anlamaň. Türkmenistanyň asuda görünýärligi hiç informasiýa bermeýärligi üçin. Adamlaryň ölýärleriniň üstüni ýapýany üçin, adamlaryň sesini çykartmaýany üçin, adamlaryň balnisalarda prostoy keselçiliklerden ölýäni üçin, wraçlar keselleri ölmäge mecburi derejä getirýärligi üçin pul almak üçin. Şol üçin şolaryň hiç gaýryny bermeýän informasiýa olan gulaly urluk görnýär. Şol üçin özüňiz anlamaň. Eger Türkmenistan gulaly urluk bolsady, Türkiýede 1 milyon Türkmenistanly dokumentsiz gezmezdi. Çağalaryny taşlap gelmerdi ota. Şol üçin hemme zat belli. Muny dünýä bilmeýän kam diýmän. Dünýäň hemmesi bilýär. Olara biz aýtýak näme üçin biz inni gallykdy. Bizi gollandy. Şol üçin hemme zat biziň halkymyza öwürlýär. Biziň halkymyz eger şunkun yerli ýerde öz haklaryny talap edip gaçsalar, şu hökümeti dünýäň ýüzünde gollajak döwlet ýok. Döwlet ýok gollajak. Hiç kim Putin hem gollamaýar. Şu wagtda ýani Tajikistan'da perwarot etjek boldy diýip Demokratik Partiýasynyň parlamentining agdatyny, komissiýasynyň başlaryny öňki daşary işler ministerligini tutdular. Bilýän näme üçin tutdular? Ola bir zat etjek bolupdy. Bulan gorkýany sebäbi ortiýet ýanky ortiýetdäki bolan terrorçylyk hereketden soň bir zat ortiýet göz ýetirdi. Orta Aziýadäki diktatorlar öz halkyny gatykysany üçin ortiýedyň içinde problemi döremegine getirdi. Olaň ekstremizmi goşulmagyna getirýär. Şola da ortiýedyň içinde ortiýedyň durmuşynyň bolup biljegine göz ýetirdiler. Şol üçin ola da bir topar variantly gözleýär. Rahmanowym şondan gorkup şol adamlary ortiýedyň speslużyasy bilen baglyp ortiýet başga variantlar gözleýär diýip gorkup şolary aýryp otdy. Türkmenistandan hem gorkýar. Şol üçin eger halk ayaga galyberdi, halk öz baglygyny görkezse, öz hakyny talap edip başlatalar, hemme dünýä jemgyýetçiliginiň interesi şundan ibaret ki, bir normal döwlet öz halkyny rahat saklap bilýär. Dünýädäki bar normativlaryň ramkasyna işläp bilýän döwlet ýolbaşçylarynyň gelmegini arzu etýärler. Şonam gollajaklar. Şol üçin muny Putin gollaýandyr, ýa falan gollaýan, şol aýagyny direp, şu bolar diýip duran adam ýok. Bir ýöne duran üçin. Putin'e şunkun amatly ýöne çaly gördü, probleme derejegini aýyrjagam bolýar. Şo sebäpden Berdimuhamedi saklayan adam yok eger halk islese. Halk islemese hava onun üstüne sevdat etken. Yöne halk biraz hareket edip başlasalar. Halkın nardaçılığı daşarı çıktı. Dürlü görünüşünde. O zaman devletlerin ünsem şolun hiç daha da onarmayanlığını göz yetiriyorlar.
Şonu hatta kollayanlı da şolardan diyecek oluyor. Şu sebepten bizim halkımızın aktivist bolmağı, hareket etmeyi, özünün bağlılığını bildirmeyi, protest etmeyi, köçeye çıkmağı, kahar gadaplı, öz isteklerini beyan etmekleri en esasi rol oynuyor. Bütün dünyada elimizde duruyor. Şunu berk yadınıza saklayın. Şu sebepten hem Berdi Muhammed'in bütün kovsuzluk slujbaları hemme zadetye öňe çıkan adamları karalasınlar. Halkın hareketini, halkın öz hak hukukun talep etyen hareketini başka yerlere uğurtturacak. Şu sebepten şu zatlara da hoşyar bolmaly. Biz häzir ikinci Murad ağa bilen gepleşdik. Şu temaň üstüne o aýratyn durup geçer. Men her ştada oturýan. Sağ olun Muhammed ağam pikiriniz için. Doğrudan vatandaşlar ineteydin. Müntörplerden. Mesela yeni oraya görkedeyin. Yine statistika boyunca Türkmenistan kızıl. Hatta Afganistan'da da statistika işliyor. Yan uçtan çıkan devlet 4 yıl oldu. Uçtan çıkanlar 4-5 yıl oldu. Şu devlette de statistika işliyor. Şu devlette Taliban diyten hükümet var. Şu devlette de para akıtçılık var. Şu devlette de olur yani adamlar öldürüp yören oklar. Şu devlette de biznet bolya, İslam devletine gidip bolya, gelip bolya, Üsen pasolstana bar pasport çarşıp bolya, konvertatsiya va ortaça aylık $700-800, $1000, $1000 içinde aylık bolya. Arkyn işlep ösüp başladı. Talibanlar olsa da ösüp başladı. Talibanlar bolmasa teröristler deyip hatap edilýär bütün dünyada. Yine şuryaly Türkmenistan yapık statistikası yok. Edilýän hemme kezzapçılık Türkmenistan'ın için doğru. Şonun için yapýarlar da hiç tat görkezmeýär. Dine Vatan Habarları programmasyna ýa-ni şu Vatan Habarları programmasy hem kabinet ministri geçirýär, hem döwlet donundurýar. Galanlar dine kezzapçylyk talýarlar halky ve döwlet talýar. Hormatly vatandaşlar, inni tema geçeli Muhammed ağa men şunu aýdyp geçýär. Ine MHM teröristler boýunça. Şunu häzir allygyna, daşyna gorkup içinde ýa-ni protest etjek bolduk. Adamlar hareketlenip başladı, gorkup inni daşyny içinde işleýärler. İçinde bir topar adamlar batışlar edýärler. Bir topar adamlara ýa-ni maglumatlar ýygnajak bolýarlar. Adamyň ýadaýyny, pikirlerini biljek bolýarlar we daşynda da ine şular bir topar aktivist diýip özüni hatap edýän adamlar ulanyp ya gönden gönü ya hyzmatdaşlyga buýrup ya da başgaça ulanyp ine şeýle diýerler. Ine şoň üçin daşynda da agentler aktivleşýär. Allygyny demete çoğu şeyler. Beýa jogam berdim. Bir ora hatap edem, doğru ýa-da. Ine şol hyzmatdaşlyk edýän adam hükmünü ine eger de sersek Allah Murat Rahim'in edýän işi edil emhemen arzuwy. Opozisiýany dağıtdy. Opozisiýadan ýaşlar aýyrdy, ýaşlar dağıdyp olar bastyrdy. Yani meýerligem gitdi, maksud bede gitdi. Hiç olar waýynça hiç adam eden ok. Diňe meýerligem kakasyny samtyk edip görkezip, ýa-ni özüne gero edip görkezip bir ýa-ni perdaş goýdy. Hani hatlar, hani onu gorlamak üçin, hani meýerligem bagyny bilmek üçin sen jurnalistsan, sen onu ýa-ni ýygyderli derlemeli, ýygyderli tapmaly. Sen ol ýollaşyňa çykyş edip ýören. Sen sana inanyp maglumatlar berip ýören. Näçe ýygyderli şonu ýa-ni işleýän okdy. Bir topar hukuk koyan gurumları kaldırman, bir topar çıkışlar etmeyen, bir topar protestler etmeyen, hiç tat etmeyen, gaydi başka bir topar koşun, o yerde bulaya, o yere var, o yerde bulaya, o yerde bulaya, akançatından kuturun Putin oydu. Ben ne yapacağım Putin oydu diye, ben keyfini aydanım, lütfen, mesela görküleyim. Ben şu arada bir yürüyüşte durup geçen, yine dedim, şu yerde Türkmençilik çağatında apros oldu. Siz Türkmenistan yani Merkez Asya ve Zakafkazya Rusya girmeli yerine hovu girmeli deyip yani bu galsava dedi. Öz sesini veriyor. Türkmenistan hiç var karşılık bulmalı yani. Türkmenistan'ın karşılığı isteyen o. Sebebi Gurban'ın leali Serdar Berdi Muhammed fiyatı bulur satılan. Bulur FSB işliyor, MHM işliyor. Eğer başka bir zulümün pul verse şunu işlep verirler. Ne yapacak? Nemede
radyoda attığından maskara bolup kovullu, başka yerde jurnalist bolup işleyen yok. Hiç kim alan yok. Dime yankı Russiyan Russian Today alya olan bir bu torun kezzaplanın uyuşan yeri. Bu torun propagandanın uyuşan yeri. Öz halkını şu dereceye getirip Rusya halkını edil agresif, imperski ambitsiyasına getirip halkını uruşa sokup öldürüp var ya. Yine şu propaganda yankı koşulup Türkmenistan'ım sonra yer Türkmenistan'ım şu yine de önkler kolonyada bolmalı diye fikir eden adam. Men bir daha da gen görüyorum. Ne yapayım şu aktivist diyen adam ya halka kömek edecek diyen adam şun yanına var, şun efirlerine var ya. Ol bu torun Putinoy. Putinoy'un akşam yatağında oğuşap yatıyor. Şun adam Rusya'nın övüp gidiliyince, gidilemeyince işliye, Ukrayna var, razvedka kaydiye. Bir topar dağıtlar ediyor. Ne yapayım Türkmenistan'ın opozitsiyası, arasında gidiyen opozisiya, arasında aktivistler şun efirine var yani. Men prinsipiyelne baramak şun efirine. Birinci gerek bardım, gördüm manipülasyon diyen derhal durdum, gülüp oturdum şöyle. Durup kayıttım. Opozisiyadaki işleyen adamlar, aktivistler, bizim halkımız bilmeli kim emheme, kim emhemede, kim emhemen edyen iş ne diye, kim emhemen gollar, opozisiya karşı uğraşıyor, yani arkadağı ferdar ve arkadağı alavali ferdar arkadağı karşı uğraşanlara kim karşı uğraşıyor? Onu düşünmek, bilmek, köp yankı institut olmalı. Anık. Yine şunun için men aktivistlerim ya öyle aktivist diyenlerim ya da gраждан aktivisti, siyasi aktivist diye yönü sağda adamları görüşe çağırıyor. Görüşelim ho. Bu reali Rahim fiyalakları koşulmalı. Saparov, Rahimov, Rahmanov. Bunlar dine görüşü başka tarafa gidip hem mi da buluşturup hem mi da pıtratmak ne? Men gördüm Rahmanov, Rahim'in edeni. Koşulma, görüşelim. Öz vatanımıza iyi çıkarayım. Başka da atları ünt vermeyelim. Kıyırıp otursunlar öz kanallarına, pok kanallarına. Ne mesela şunu etsin? Şunun için biz yine hakiki görüşçüleri çağırıyor. Gelin koşulun. Bizimle koşulmadan öz baştak gören biz sizi koğullarıyım. Hazır Türkiye'de aktivistler ne medyanı mene hiç düşünemek. Bize karşı uğraşıyor, ona karşı uğraşıyor, ona karşı uğraşıyor, öğlerini yitirdiler, doğru. Öğlerini yitirip, ertesi gün bırakıp olsa yine de biz kömek edemezsek kömek edeceğim yok. O kezzap hacıyı kömek eder mi? Yani bu taraftan sen satar maklumatlarını, bu taraftan bir pres eder de grandalayıp oturur. Başka kömek edecek yok mu? Yani şu dağıtlar kellerimizde aylan. Görüşecek bu zaman. Bir de inanmadan, öyle baştak görüşün, öyle görüşün. Başka bir yerine tökme dadır, başka bir yerine yankı edip o görüş değil, düğünü görüş değil. Yine ben şunu çağırıyorum dedi. Muhammed Ağa, şu temada koşmak dağıdığımız olsa? Murat Ağa, ben biraz başka çara nimet yerine, bizim hareketimiz yaman yaş. Türkmen halkının, Türkmenistan'ın hazır siyasi hareketi tarihi yok. Bizde başlanış öz başlıklıktan son bir topar hareketli şeyle bollu. Hazır bir yurdun içinde bir siyasi hareket bolup, topar bolup hükümetin içinde koşuluşup bir siyasi kultura alan biz bir millette hazır. Şol için bizim düşüncemiz siyasetten öz hak hukukun korumaklıktan şu Sovet sistematını bir zat bizim kellemize sallılar. Eğer sen hakkını talep edecek olsan, kanunçuluk talep edecek olsan, sen siyasi olmalı, bir siyasi partiye devişli olmalı, o siyasi partiyanın programması olmalı, ustağı olmalı, sen şun ağzası olmalı, şuna çilen olmalı, şun yana paniyatiyle bilen bizim halkımızı siyasetten daşlaştırdılar. Siyasetten daşlaştırmak demek öz ıkbalına bitefavut ettiler. Yani yurdun içindeki bolyan zattan şunu öz koşundunu koşmak, aktif katlaşmaktan korkuzdular. Yani sen gidip kanunçuluk talep ettin, sen siyasi. Sen eğer bir partiye ağdası olmalı. Sen falanlı
falan daşarı yurttan pul veriyorlar deyip tuttular. Ya sen gel öz hak hukukunu talep edende sen özün neme? Sen özün ay senin sattın, falan yerde falan ettin, ay özün biz yatkallın, sen öz durmuşun neyil deyip onu maskara edip başlayan. Şu zatların hemmesi KGB'nin oyunları, hemişe speslužbolon oyunları. Şol için biz her ne ettik şu neçelli, halka şu zat yetireli. Sen öne çıkmaklığın, hak talep etmekliğin, ol sen hükmen bir siyasi partiye koşulmağın de. Sen hükmen özün akkuş bolmağın de. Sen adam öldürenem olsan. Sen bir tavır haklanma sen suud ederlerine. Şu zatta devlet şunu hükmen nemetmeli. Türmeye basanlarına da sen türmede sen bir tavır haklanma şundan hayırlanıp biliyor. Sen viziyat kalıp durdun. Bolya viziyat kalıp türmeyi. Böyle türme seni bir 20 dolar için 50 yıllar türmeye basıp bilmerler. Ya şu ne 50 yağdaydı alıp durdun. Ya sen birci yanlışın bilen sen gelip o 5 yıllar 2 yıllar türmen içinde saklamaklık hükmen nere? Onu dışarıda koyup pat kontrol saklap oluyor. Her hepte gelip gider yana gidip oluyor polisiya. Uslovunu çıkarıp oluyor. Bir aydan son pavideniyesi kovurda falan oldu öyüne koyverip oluyor. Şunun hem birini talep edip oluyor. Şunu yanaklatlar talep etmeyene de bizim halkımız korkundular. Biz şu an şunu ayırdık. Bir tavır oğlanlı öne çıktı. Şu öne çıkan oğlanları KGB'nin hem hücumuşundan morlu şunun özleri şeyle. Ol çağasını taşlak kayıttı. Ol dışarı yurda gitmek için siyasi hareket etti. Aktivist bollu, bir pul almak için etti. Ay bir yine burada bir gelecekte prezident olacak olup özünü öne salıp oturuyor. Aslında hemmesinin hem grajlarından hakkı var. Men öz yurdumda yaşadım gelene. Hakkını talep etken. Eğer hükümet sen kanuni sen öndeki etmerdadi etmese ol başka yurda gitmeyene hakkı. Politik ubeş almana hakkı. Teven Türkmenistan'da hakkın korap öne çıktı. Sen türmeye batıyalım. Şun hakkı şun etmeyene. Ayten biz şuları kollamalı. Şun yana aydılyanlar hem ben bilginim. Şulo dine KGB tarafından aydılıyor. KGB şuları adamların sesini basacak olup, halkı öz hakkını talep ettirmeyecek olup, kurnayan dudokları. Bizim bir tavır oğlanlarımız şuna düşünmediler. Ya Belkaslayın şuna bulaştılar. Ya da hükümet taraftan oyun olup ettirtiyenler, ya da hükümetin adamları ettiyenler. Şol için birinci ünit vermeli adamımız şu. Her kim öne çıkan adam ne gelecekte prezident olacak olup deyip çıkıyor, ne bir partiye ağdat deyip öne çıkıyor, onu dine öz hak hukukunu talep edip, yurdun içinde kanunçılığı bekeltecek olup öne çıkıyor. Şolun karşısında da kov pavanıyor. Şoları korumaklığa, hem hukuk koruyucu kurumalan borçları, şolu koruyacak olup öne çıkıttırlar mı? Pasoltların önüne barıttırlar mı? Hukuk koruyucu kurumalı bir mekanizm dünyada dörediler. Şoları korat bilir yani. Şoları yutmalı, onu da şon etmeli. Bizimkiler KGB'nin patviliyaniyeti bolon için şolu öz fonksiyonunu yerine getiren. Şol için Avrupa'ya kaç gelen oğlanlar, aktivistlerin karşısına hat yazıyor. Olan canlı Türkmenistan avana, Türkmenistan'a gitti de işte Polona deyip kat yazıyor. Şunu KGB'nin etiyen dağıtları. Kaytan bir, neyse Türkmenistan'dan köp adamlı Avrupa geldiler, Avrupa Türkmenistan'daki bolyan facialara ünlü çekiliyor. Bir tarafı, bunu geliyor, senin grajlarlarına geliyor kaçıp. Yardayı şeyle bir de mi öğrendik şun yana bunu onlara davet edip başlıyor. Şunun için bir mekanizm hükmüne şundan hayırlanmalı siyasi toparlı diyenler. Neyse imigrantlı köp Avrupa gelse Avrupa'nın ünlü Türkmenistan'a çekiliyor. İkinciden Avrupa'da okap, Avrupa'da yaşayan adamlar bizim yaş devletimizde ulu kadırlı olup bilyerle gelecekti. 1000 tane adamın içinden birin okap, bilim alıp
Yevropa'nın durmuşunu, devlet kuruluşunu öğrenebilse gelecekte bizim şula zalatoy kadrlamız, altın kadrlamız, yurdumuzu ütkerip bilecek adamlar. Bilen ikinci tarafı. Bizimkiler olsa ya bil katlayın, ya kavançılık edip, ya da özleri hükümet bilen işleyen bolon için şunu yanak adamlara da kaytam şolara kovadar bolmağa direkten bilen karşısına gittiler. Şulan bizim oğullarımız birbirine düşman etti. Şol için ben şu da ait çok olayanlardım yani. Biz öne çıkan adamlar hemmesi aktivist, hemmesi öz hak hukukunu talep edip öne çıktılar. Yöne bula ağlığa düştüler. Özleri bir topardadı ne doğru düşündüler. Öne çıkan adam, eline mikrofon alan adam, gelecekte prezident bolup bilmeyen şu 2-3 yılın içinde hemmemiz düşündük. Şu atlam yeke aktivisti de şu da geldi. Eğer biz birbirimiz bilen dava ettik, biz birbirimiz bilen uğraştık, düşman sonundan hayırlanıp, yeke bizim oğullarımız, aktivistimiz, öne çıkan adamlar Türkmenistan'a deportasyon ettirip alıyor. Şoları terör etkiye, şoları öldürüyor, şoları vuruyor, türmeye salıyor. Yenilen şeydik böyle. Şol için biz birbirimizden uğraşmalılarda öz aramızdaki davanı ayırmalı, bizim hemmemizin hareketimizi bir daha da uğurtturmalı. Berdi Muhammed'den değilmese şu öne çıkan adamlara gelecekte durmuş yok. Olan geleceği yok. Şol için bizim hemmemizin befidimiz bir dağıttanı var. Şun kun hemme davaları ayırmalı. Eğer öz yurdun töyyen olsam, eğer öz şahsi ikbalına bir tefavut olmayacak olsam, eğer Türkmenistan'ımız östürecek olsak, eğer Türkmen halkını şu bedbahtçılıktan halas edecek olsak, onunla şun kun, kinani, daha da ayırmalı, dige bir napravlerde hemmemiz hareket etmeli. Bizim aramızda dava salacak olan adamları ayırmalı yani, ünf vermeli, ola düşmanlı, hükümetin karşısına hareket eden adamlara biz kollamanı oňarmaly. Oňarsagam bilelikde vurmalı toşkany bile gepleşip tapıp hükümetin en ıslabı yerlerine urmanı oňarmaly. Şoňa da biz hemmemiz ya oturup gepleşmeli ya da birbirimizin hareketimizi ünf verip özümizden şol bolup bilajaklarda birbirimizi kollap da etýän hareketlerine goşulmaly. Şun kun yeketek bizim hemme aktivistlerimizin ykbalam şuna bağlı. Eğer şun kun biz birbirimizi kollap bilsek, birbirimize uruşmaktan, direkten, birbirimizin karşısına gep aytmaktan, ekrana çıkıp ona buna diýmekten ayrılıp da gelip öz sayıwymyzy göredip bilsek, birbirimiz kollap bilsek, bizim hareketimiz ken efektivni bolýar. Düşmanyň hemme hile mekirçiliğinin öňüne geçibilýär. Şu neçelin hemme oğlanlar idarladılar, gördüler, okudular, çıkış etyen adamlar gördüler. Kimin nämeligini bilýärler. Şol için bir adam yanlışan bolup biler. Bir adam tiyafatda yanlışyman biler. Göne bulary o bil kaslayın etýänini goýmalylar. Her kim birden etjek bolsa gollaýar. Şol için şu maksady gödegini tutayım. Berdi Muhammed'den eğer değilmese bizim hiç kaytımıza gün yok. Bizim ykbalymyzam şoňa bağlı. Doğru aytdyň Muhammed ağa. Menim goşaýan aýdanyň üçin biz bir zady unutmaly. 3 zady bilmeli. Şu gün prezident saýlawlary giden ok. Hiç kim prezident bolan ok. Şu günle rejim %99% zulüm edýär bizim halkymyza, doğum anlaşmalarymyza hemmetine. Şuna görüşmän biz öz aramızda bir düşüşmedik bolsa görüşýär. Oň arasynda da Rahimow ýaryklar mundan beter ýanky hemmetini bir-birini uçturýar. Şu zatlar aýyrmaly. Şu günle hiç ýer saýlaw ýok. Saýlaw Türkmenistandan bolan. Hemmemiz baranmyzda. Hemmelerim giýerek Türkmenistana. Birinci bellek koymalı. İkinci bellek koymalı. Bir topara koşulun. Bir topar öğüdünü döredin. Koşulun. Ya eyyem tayar topara koşulun. Onun tapavdı yok. Yönü gurmaçılıklı olalım. İkinci, görüşün. Başka dağda vakt yitirmem. Şermentiçilik,
Onun gıybati, mun gıybat näme gerek bolatdyr. O diňe wagt alýar. Biziň wagtymyzam ýok. Men bunu aýdym. Giýje bunu işleýän. Men günne çykyş edilem, wagtym ýok. Maşgalama eklemeli, men finansiýa edilýän bir topar zatlara men giýje bunu bir topar tökmeçlere jogap bermeli wagtymam ýok. Bunu aýdym. Diňe wagtymma, bir açyk wagtymma şo wagtam Gurbanly Serdar Berdimuhamedowlara Türkmenistany edil ýa-ni gawa balan böwet bolup durun ösüşüne ne şol adamlar gaş görüşýär. Ananyň gaty dogry belläk geçdi ýaňy biri. Ine Nur Muhammed Anayev diýem şunu. Ýok. Ine şol adam. Ministrliň güni halkdan gogulgy ýok. Her gün gorkuda ýaşap kaçan owadan depe gidermikem diýip Hany Türkmeniň ministrleri, MHM, Çopon, Potrotçy, doktor, muallimler bütün Türkmen ýok edelin şul haramlar, bütün Türkmen bolup ýok edelin derler. Gatdogry aýdýar. Ünferim, ministrlerim, sen tezapçylyk etmesen sistemadan gitmeli. Sistemadan gitjek o zaman basylmaly, sen köp taýat bilýän. Ministrlerim bilýär şonu. İkinci, ministrler häzir sekretarlar kontrol etdirýär. MHM gelip sekretarlardan ýa-ni informasiýa edýär. Kimle ulaştı? Opozisiýadan ulaşdymy? Kime ýa-da näme diýär? Şundan öwrenip, bu görgüliňi giýje, uny daşyna ýörüýte maşyna goýup, ýa-ni satelit goýup ýüzüne şoň hemme gepleşiklerini dinläp oturýar. Şol ýaly kontrollar şular. Şunun ýa-ni başarjak günler ýok. Şunun güni jüwütni barlak görsem tabletkalar, ýürek agyrly, uspakaýuşy, davriyene karşı bunun tabletkada yetmiyor. Sebebi bulardan işlemedik sistema ulanıp yankı yankı depkinli rezultatlar kazanmanı talep ediyorlar. Sistema yok o rezultatlar kazanmak için. O yankı yetecek olup bir topar zatları kanunlar bozmalı olayan bir topar yankı berilen planları, maillamaları yerine yetirecek olup bir topar kanunlar bozmalı olayan. Sen doğru yolla var tamam kanun olayan, ne doğru yolla var tamam kanun olayan sistema işlemi. Şunu düşünüyorlar ministrler hiç de deyip bilen yok. Bir sözüm deyip bilen yok. Bir yol galya şu atalıoğlun bariyerini yalap yallaklık etmek yol galya. Şey öz günlerini öğreniyor. Muallimler, çopanlar, yani direktörler, ministerlikte, yani bir ministerlikte, medisinada işleyen adamlar, hükümetin her türlü ulgamlarına işleyen adamlar olur köfenye. 150-100 dolara yaşayacak oluyorlar. Mümkün ne? Mümkün ne? Sen hükümet kezapçılık etmeli. Ya bir yerden bir zat uğurlamalı, ya bir zat onu alıp maşençilik etmeli. Alaç yok. Koyun şu zatları, gelin hükümeti çalışalım da normal hükümet sayılalım. Kim olsa şov olsun, utan olsun. Açık yankı bütün dünyanın çağır gorköleri hiç yerde falsifikasyon yok. Utan olsun ve şunu etsin. Yönü ol gelecekte çünkü onunla her kim görüşmeli. Birinin pistoleti olsa pistolet yankı medyanın olmalı. Belki medya avtomat yer olsa avtomatın olmalı. Belki bir medya yankı kanalı puşka yer olsa puşka yer olmalı. Yönü bir medine her hatap görüşmeli. Şunu edemdi. Dine devlete toparlayın Muhammed Ağa. İyiydi değerli sıptırman şu Alavali Serdar'ın Alavali arkadağı yankı karşı görüşüyor. Qalanlar bir görüşüyor. Rahim fiyal adamlar çek görüşüyor. Son öz propaganda, Putinoid propaganda diyor diye aktivistler karşı görüşüyor. Buluşturuyor da dedi. Boldu. Bir topar adamın accountunu açıp onun adından yazıp bir topar maglumatlar ediyor. Devlete halk toparı dine öz accountlarını oynuyor. Hiç bir kanallara baran da yok dedi. Yadam da yok dedi. İşimi de mi yok? Vaktimi de mi yok? Şunun için bizim adımızdan yazıp bizi yankı uçturacak koyarlar. Sonra yani MHM kılık siyasetini oynuyor. Rakimov meşonun yani şunu. Agent mi, FSB'lik mi, MHM bilem yok. Yöne şunun metotlarını oynuyor. Neyemçi? Neyem işi var opozisyada? Jurnalist değil. Opozisyoner değil. Putin oy. Ben düşünemem. Neyemçi adamın şunun kanalına var yani. Onu dinler yerlerle. Bütün maglumatlar konspirologiya. Yani suutnama. Gülüzüm neler dinlerine, mene dinlemem ne nokta olayım. Ne şuraya da tarafı şu böyle. Bir uyuşmadı.
Üç görüşmeli. Her kim öz iňetini görüşmeli. Tapawut ýok. Rejime garşy görüşmeli. Rejime garşy görüşmesek, gaty dogry belekleşdi Muhammed ağa, öňe çykan adamyň ykbaly ýok indi. Şo. Hökman alt gidýärler sizleri. Şoň üçin görüşüp bilmeseňiz, minimum ýa arkadan görüşüň ýöne görüşmeli. Açyk görüşmeli. Murada, men bir предложением ma hemme şu täze öňe çykan ýaş oglanlar we aktivistler aýylamaz kenna ýaman köp. Täze soňky döwren bir topar ýaş oglanlar çykdylar, o çykyş etýär, hiç tatlyny işlerem ýok. Diňe ýurdun içindäki problemany ekranlaryna gelip aýtýarlar, ýaman hereketler bar kenna. Men näme diýjek bolýan, şu wagt hemme şu öňe çykan ýaş oglanlaryň hemmesi birleşip biri bilen bir saglaşyňa gelmeli. Bizim hemmemizin niyetimiz Berdi Muhammed'i ayırmak, hak hukuk talep etmek, yurdumuzu düzeltmek, şol için birimizi ollaýly. Birimizin karşısına çıkış etmeli. Hükümetin provokasiýasyna paddawatsy etmeli. Eger Berdi Muhammed şolun karşısına bir zat etjek bolsa, hayfi ýurtda bolsa, özümiz borçlu bileyli, şonu giýje günni ta şonu çykarýança şoň ýygyny duraýly. Materialny kömek ýygynaýly. Nähili başyna bir zat düşdi, şoň ýygyny bolar ýanyna diýdi. Şuňanak eger bir saglaşyňa gelip bilsek, hemme aktivistleri biz agdy beremedip biler, olar goradan biler, şunki etişleri ýaly. Olar ortaýetden bagir ol ýaşy olan alyp gitdiler. Hiç kim habarym ýok. Sebäbi şeýle birbirlerini uruşturdylar. Biderek o topora bu topora böldüler. Odan ýeke alyp gitdi ýerden nämeligini bilemdi. Haçanam şu öňe çykan täze aktivistler özleri birleşip şuňanak bir zat döredip bilseler, ýöneşer ol hökmen toporam däýişdärimde. Diňe ekranda birbiriniň garşyna geplemeliler. Bolly, hükümetin karşısında nähili gepleşik boldan geplen, nähili tede sonra komment ýazýarlar, uruşturjak bolsalar, ol taň hakynda beýdidi, bu taňa beýdit diýeni olary üns bermek, diňe hükümetin karşısına, yurdun içindäki problemalary beýan etmäne wagtyňyzy sarp edin. Şoňanak etýän oglanlary biziň hemme bilelikde gollaýly. Ozaň şolary hiç dat diýilmeýär hükümet. O bahana da taf bilmeýär. Şu an birini oňa söwdürdiler, oň üstünden arda ýadyrýarlar, men şahsiýetime diýip, muň üstünden oňa demetdirdiler, meňa beýdidi. Ozaň başga bir ýerde aýdanda adyny oňa uratýarlar, şeýtirip uruşturup berdi. Şol üçin şu zatlardan biz habardar bolmaly. Şularyň hiç gaýty gerekkä. Biz birimiz bilen goda boljak bolamda. Biziň hemmemizin ykbalymyz nämeden ibaret? Berdi Muhammed'i aýyrmakdan. Yurda eýe çykmaktan, halkın meselesini çözmekten. Şu da değil, halkın söýmesen, bu da goşuluşup bolmaýar. Şol üçin biz halkymyzyň öňünde özümiz borçlu diýelim. Şu halky hemme kemçiligi bilen söýeýlim. Şular üçin hemmeler edeylim. Şonu biz hem hakykat aýdar, hem glavny öz yurdumyzda etjek bolýan liniýeden, watan töýçülükden eýlek-beýlek qymyllamar, eýlek-beýlek urunmar. Bize aýdylýan töhmete jogap berjek bolup, halkyň bäfidini ýyga goýmar. Halkyň bäfidinden gafil bolmar. Doğru. Gatdogry bellekeşdiňiz Muhammed ağa menem goşulýan. Gatdogry bellekeşdiňiz biz Rahimov Allamrada garşy däl. Biz Soýunowa garşy däl, biz Iklimowa garşy däl. Biz ýani kim ol ýene beýlekler hiç kime garşy däl. Biz ýekete Alawaly Terdar we Alawaly Terdaryň kakaty Alawaly arkadaşy. Näme? Şol iksan kezzap bütün biziň tohum garnaşlarymyzyň külünç çykaryp barýar, ölüp barýar. Gönden gönnäle şeýle bir şertler döredýän öldürüp gidýär adamlar. Öldürän gyzylan çağlan unitaly gidýär. Etjek zat ne diýär? Gurbanyny Berdi Muhammedow ananyň aýaly utanman ow gerek öňe çykýar. Her gece muňa ýaşlylar getirip berýärler. Institutdan, universitetden. Gyýlar indi girlenip gelýär universitetden, institutdan. Ýürüten adamlar bar, aýlanykda ýene gül bermeli, eýtmeli, beýtmeli diýip allap ýanky zorladýarlar onu. Şonu ýaly kezzap bu torun. Şonu hiç kim görüşen o. Öz aramızda bir topar zatlar aýdyp, görüşüp bir
Hakın giden ýaly kişi bolup ya oňa garşy görüşende awraň galýarmyş diýip awraň hiç wagt galmaýar. Awraň kaçan galýar? Kaçanna organizowany, strukturna, netijeli, manili görüşler. Ol bizim aktivistlaryň efirlerine tersen ijetem kakatlan ontram goýan ok. O zatlar aýtman efirde. Ol diýmek siziň derejaňyz pes. Rahim faýdan bolsa aýtsyn, o öz derejesi özüne gerek. Ýöne siz öz derejaňyzy ýitirmeň. Birinji, ikinji, düşünmedik bolsa hökman jaňyt bolýar, guruluşyp bolýar, düşünüp bolýar. Onu hökman ekrany ılgap gidip aýdyp üstüne tökmek atmy. Ol bir eýýem siýasat däl. Eýýem näde ol? Soňam ýene bir zat. Ýaşy ýaş ýerine, ýaşulyň ýaşuly ýerine, siýasatçyny siýasatçy ýerine, aktivist ýerine, građan aktivist ýerine, halkymyzy halk ýerine, wezipeli adamyny wezipe ýerine biz hormat goýmaly. Kezzaplara hormat goýmaň. Ýöne başta hormatdan başlamaly. Hormatyňyzy görkezlerimizde siz öz awraňyňyzy alýar. Adamyň awraňyny almaň yok. Özüňiziň terbiýeňiz, badyňyzy görkezleýär. Terbiyeli adamdyňyzy görkezleýär. Ýene bir zat ine köp kişi devlete toparlana ýüzlenýär finans kömek goýunça. Biz finans kömek edilmemiz. Inanyň, biz özümizi finansiýer edýär. Biz hiç bir grant almamyz yok, bize bermeýärler, dogrymy aýdyn. Biz näçe ýüzlendik beren oklarym tebebi biz siýasatçylar. Siýasatçylar adamlary ýanky görüşe çagyrýar. Adamlar ýanky halat edýänler hukuk goýan gurmalar, ine ular berilýär. Ýa ular çykdyjary we o tarapa bu tarapa gitmeli bolýar, advokat tutmaly bolýar. Bir de mediat şol ýanky hukuk goramak işlerini bir de mediat. Ýöne biz regularna diýjek ne dedimde aram ediýär. Yani şoň üçin bize pul berilmeýär. Bizden kömek sorasaňyz, bizim mümkinçiligimize göre biz jogap berýär. Şoň üçin ine ýagdaý şeýle gaýtyp bizim halkymyz bizim fondumyza pul goýup bizi görüşdirmeli. Ine ol dogry. Şol halk öz arasynda fondlar dönemeli. Öz arasynda. Özlerine kömek etmeli. Sebebi siýasatçylar çözmeliler onu. Bizim građan ýanky raýatçylygymyz ösmeli. Bizim jemgyýetimiz ösmeli. Bizde jemgyýet hem ýok, siýasat hem ýok. Siýasatçylar üstlerini boklap ýatylar. Aktivistler dinleteňem, halky dinleteňem. Sebebi siýasatçylar ana noklar. Sebebi siýasatçylar näme diýänini golan oklar, düşünen oklar. Köp zady bilen oklar. Ösmeli dinleň. Özüňiz siýasaty öwrenin. Siýasat bilmeýän adam gul bolýandyr. Ýadymdan çykarmaň. Sen hökman siýasatçy bolmaly, ýöne sen siýasata düşünmeli. Şoň üçin kim näme siýasat edýär? Rahimow näme siýasat edýär? Ya başga bir näme siýasat edýär? Düýüji näme siýasat edýär? Gurbanow DWT näme siýasat edýär? Ol anyk bizim üçin. Biz kim görýär? Näme siz bir siýasat etmeýän buluşturyan adamlar barıp ine şoň efirlerini dinleýär. Dinledi. Ular size hiç wagt ýeňişe getirmez. Ular size hiç wagt gowy ýola getirmez. Şoň üçin daş tuğramyzy gowuluşdyr. O adamlar nimetlerini ösörseňiz. Elbet adamlardan doldursaňyz şol ýa gulçurukdan çykmasyňyz. Ine şuraya maslahat. Şoň üçin aktif bolmaly, jemgyýetimiz bolmaly. Diňe bizim jemgyýetimiz ýerti şu adam iki sany Serdar bilen Gurban berdim hali ölen ýagdaýynda da jemgyýetimiz bolmasa, gurulap bilmesek biz ýene diktatura ýyklas. Häzir siýasat partiýalary bolanmasa Türkmenistanda 2006-dan ýas ölünni biz bir demokratik ýygyrşlar eden bolsak, prezidentler Ukraina ýalçaşyp durmasa, bir topar partiýalar bolanmasa, Serdary da öňe çykarmaýarlar. Ya da Gurbanlar bunu ýa kezzaplyk etdirmeýärler. Ýegenlerde Gurbanlar gün türmede oturdurdylar. Siz buraya gulçulukda bolmadyňyz. Asiýat partiýalar diýmek Muhammed Ali bilen Gurbanow fiýaly ýokurdan gaçan adamlar däl. Bizim halktan çykan adamlar, biz ýa halktan çykan adamlar döremeli. Bir topar partiýalar bolmaly. O partiýalar dörenler bu partiýa garşy görüşmeliler. Sebebi bizim tek parlamentde baram yok. Bizim tek Türkmenistan'ın teritoriýasynda topuruna baram yok. Aramızda görüşer yani. En tek
ol göreş bolur bolmaz on berdi hem yok. Şoň üçin hemmeler güýçleri ýygnap diňe rejime garşy görüşmeli. Men hökümete garşy görüşüm diýemok. Tebe hökümetin içinde bu adamlar mı? Hökümet doğrusu bolsa hökümet bolmaly, hökümetim halka hizmet etmeli. Ýöne hökümeti basyp alan adamlar garşy görüşüm diýem. Gurbanlyň Serdar Berdimuhammedow we şonuň ýanyna bir 5-6 tane ýazlaklar bar. Şonuň hemme ýa-da hemme çözükleri, netijeleri net berýän adamlar bar. Şonuň garşy görüşmeli. Murada ende bir zat arzu etmek, bir zat sen çyndan ýeňjek bolýar. Sen ýeňjek bolýar. Problemany bilýär. Sana bewet bolýan zady bilýär. Şonu aýyrmak üçin hemme güýjüň ýygnaýar. Ondan soň sen planlaşdyrýan näme etjekni. Bize şu an her bir zat etmekden, her näili sistemany Türkmenistana ýöretjek boldum. Näili politiski strukturan Türkmenistanda ýöretjek boldum. Birinji zat bewet bolup duran zat bir zat tohum Türkmenistan talap oturan oğul. Şunu ayıracak bolsam, bütün Türkmenistan devlet sisteminde işlep duran adamları yakmalı, öldürmeli, çağatını Afrika gitmeliydin, ol akmaklı. Sen beyttirip, sen Berdimuhammed ayrı bilme. Halkı günahkar edip, sizin hemmeňiz günahınız var. Hava bizim günahımız bolan için, şu haramzada hükümete gelen için. Hava doğru. Yöne biz şu ýagdaýdan çykjak bolýar. Şu halk bilen, şu halkam şu ýurdun eýeti. Şu oğurluk edenem ma, doğruluk edenem ma hemme. Yöne bir zat hemmesine päs gelýär bu. Şondan diýim ben. Şol üçin bugun bizim dawamyz hükümetin içindäki işleyen adamlar bilen de. Bir tane maşgala var, hemme kişi gün berene. Şonu ayırmaktan. Şonu ayrı bilsek, bir de görüşmeklik hem yengil. Halk düşmanını görüyor, ala düşmanı. Düşman belli. Bizim düşmanımız hükümetin içindeki işleyen adam ne de? Kaytan şöyle bilen bilelikte bizim düşmanımız haramdadılar. Biz şuları ayırmalı. Ondan sonra şunu ayırandan sonra yurdun içinde neyle sistema döretmeli, onu politiski partiyeli öz planlarını verir. Ol haçanam şert dörenli. Şöyle gidenden sonra şert döreye adattayla o. Şonda halkın içine her kim öz planlarını veriyor. Biz şu topor şu planı veriyor, şu yanıp yurdu düzeltecekti. Halk taylamağı mümkünçülüğü oluyor. Dünyanın tecrübesi dolu hemmesini öğrenip biz yurdumuzda şunu getirmeyene, şolardan her yurdun tecrübesinden doğru öz yurdumuza kavet geleyen hayırlanmağa şert duruyor. Şol için birinci şert Berdimuhammed ayırmaklık olan bizim hemmemizi birce daha da uğurtturuyor. Şol için lozingimizde ay hükümetin içindekiler cinayetkar, olur öldürmeli, olur falan etmeli, ol dine bir de ziyan getiriyor. O yani biz şu zatlar dedik yani halk yatıverin. Hemmesi bulan günahkar, bedbaht. Şol için täze Türkmenler başka bir zavodun içinde Türkmen yatamalı arasında Türkmenleri şoları getirip bu Türkmenleri kırıp o zaman täze Türkmenistan vuracak diyen o bolup biler. Ol biderek. Ol akmaklık. Kim şun diyen olsa niyeti şu halkı bahtletmeklik de. Başka bir dadı bak onun biz bilen de adını Türkmen koyacak bolýan, näme koyacak bolýan bilen de. Ola bilen işimiz yok. Şol için kim şon yanak lozingler nemetti bir yanlıştır. Şol oyuna girmeydi. Bizim şu atlan etmeli dadımız dünyanın tarihi, tecrübesi bize subut eden dadı hiçbir yerde revolüsiyon bolana halkı täzelep başka halkı getirip revolüsiyon eder yani. Hükümetin içindeki adamları karmallayan lozing bilen hükümete gelip hükümet dolandırıp yurt düzeldilen devlet yok. Yok şon yana. Hemme ösen devletleri görün. Kanada'dan, Amerika'dan, Anglia'dan, Fransa'ya. Häzir hem şahlıkları var, şahları var. Şu önkü yurduna belli bir derecede beweden bolandır, halkın kahar kadavanmadır. Yöne şolarım taklak gelelle var häzir için. Yöne onu derek kanunçuluğu östür. Halk kanun talep edip bilipdirler. Halk yurdun siyasetine aktif katnaşıptırlar.
öz ykballaryny özleri çözüp bilipdirler. Ýöne ýurdun içinde grajdanski uruş bolmar ýana. Olan palnamoçyalarından ýuwaş-ýuwaş awalyp ýurdu üýtgedip bilipdirler. Şunem iň ösen döwletler şo. Şol üçin dünýäde primerlik köp. Bizde belli düşmanymyz, şu düşmandan ünitimizi ayırmaýly. Galan şuna karşı göreşýärlerin hemmesini öz dogulmaz şuun diýip hasap edýär. Ozan şuların birinin karşısına hükümet bir zat etjek bolsa, şonu gollamaga taýin bolaydy. Ol beýleken aragıçypdyr, ýa falan edipdir, ýa eýlemişdik, ýa öz ýalňyşy bar diýip biz bahana tapmaýly. Şol üçin biri-birimiň karşymyzda hiç de adam diýmäýli. Hawa birinin köp kemçiligi bardyr. Maňa näme? O 10 kemçilik. Şuň kun ýöne Berdi Muhammediň garşysynda ikimiz bilerek etdi. Erti kun prezident boljak bolsa, ay dost şonuň aýyrmasaňa halk taýlamar. O biz aýdyp biler dost hökmünde. Sen niýetiň eger prezident boljak bolsaň, onda şuň ýanarak bolsaň, men pikirim boýunça etmese öz işi. Bize näme diýişdiýär? Bize gerekli açığın kun, her kim Berdi Muhammediň karşısına göreşýän bolsa, şonu biz dost edinmeli, şonu gollamaly, şo bilen bilelikde hemme güýjümi uğurtdurup Berdi Muhammedi aýyrmakdan bolmaly. Oya, doğru aýtdym. Muhammed ağa menen bellek geçen devlete halk gerekedi. Mümkin taktiçki bir klan ädim yanlış edýändir, ýöne strategiçki gaty doğru barýandyr. Sebebi Üýtgedip bolýar, hemmeden üýtgeýär, brada, hemmeden üýtgeýär. Awa. Şonuň üçin hormatly vatandaşlar, göreşi dowam etmeli, durmalylar. Diňe şul göreşde gazanjymyz bilen biz öz ykbalymyzy çötbilýär. Sen häzir Nur Muhammed Anaýew bol, Saparow bol, Rahimow bol, Soýunow bol, Gurbanow bol, beýlik bol tapaw ýok. Biziň geljeğimiz ine şuňa bagly. O Gurbanow bagly, Anaýew bagly, oňa bagly, muňa bagly. Diňe biziň göreşimiz bagly. Şul gyýyky etapda açyk etikany dogurlap, bir-birine hormat goýup, diňe bir zada ýapyşyp başgaça biz gazanıp bilmez. Murat Gurbanow bilen düýeji hiç wagtym ikisi ýeňip bilmez. Nur Muhammed Anaýew bilen Saparow hiç wagtym ýeňip bilmez. Iklim bilen Soýunow ýekeler hiç wagtym ýeňip bilmez. Hemmemiz üýüşüp ýeňäýmesek, bu rejim ýyktyrmaýar. Bu rejim ýykjak bolsaň, arkasynda bir topar milliardlar dur, goşunlar dur, MHM'ler dur, polisler dur, Putin dur, Putin'in goşunları dur. Doğru düşünün. Biz öz vatanymyzy öz elimize almaly. Biz öz vatanymyzy öz elimize alıp başlasak, Putin'in garagaçya, goşunlaryň garagaçya, hemme garagaçya. Doğru düşünün. Bu çözgüdi kıynan bolsa gaty ansatdyr. Ýagnyňdan çykarmaň. Şundan biz efirimizi torýar, hormatly vatandaşlar. Burada men ýene bir dakika goşaýyn. Goşaýyn vatandaşlar, biz göreji başladık. Şol üçin neme diýip oturmaň, umytsiz bolmaň diýjek bolýar. O sözüm dogry. Şularyň hemmesi biziň halkymyzda tejribe. Bir halk şulardan geçmeli. Biz hem şu prosesi geçip otýar. Bize üstünlük. Şu zatlary, şu kynçylyklar biz ýeňi bilmesek, ýurdumyz hem erti düzelip bilmeýär. Erti ýurdun içinde de grajdanlyk uruş bolýar. Şol üçin biz häzir şoňa ýetmäni şu zatlary ýeňmek uğrunda gürleşip, diskussiýa edip, ýol tapyp, maslahat berip etjek bolýarmyz. Ýani geljekdäki problema döreji bilajak zatlara şuň kun öz aramyzda düşünüşip şondan geçýär. Ýani vaksinasiýa etýär öz halkymyzy. Şu zatlara açyk aýtýar, bar problemalar aýtýar, düşmanyň etýän hereketlerini öwrenýär. Näinli ýollar bilen biziň agdalar etjek bolýar, näinli ýollar bilen bize ýan etirjek bolýar, öwrenýär, halk görýär, hemme kiçikler bolýar. Şularyň hemmesi bir proses. Şu prosesden biz geçip otýar. Bir çağa adam bolýança şu balagna da saçmaly, fiýmeli, ýykylmaly, maňlaýyn döwmeli, aýagyny döwmeli, geplerine nä dogry sözleri ýazjak bolany nä. Şularyň hemmesinden ýöne sen ýalňyş ýazsaň, gep alaňy falan etdiň diýip ondan gyn görülme.
Bizim halkımızın siyasi hareketimiz şun yanak yaz çağan kıyanak. Şol için adamları öne çıkan adamlardan biz kıyım görüp oturmalı. Sen falan yerde yanlıştın. Hava yanlışındır. Neme çağa aydıp bilmeyen sen o çağa kan falan ettin. Bulam şun yanak. Ben şu siyasi tecrübeni geçip oturuyor. Şol için başardık bir-birimizden mülakatlı olaylı. Bir-birimize hormat koyaylı. Kim berdi Muhammed'in karşısına göreşen olsa öz yakın adamımız deyip kasap edeydik. Şolaram qollamanın oraylı. Gelin vatandaşlar öz yurdumuzun problematını öz elimiz bilen, ağzıverlik bilen çözeylik. Hoş sağ olun hormatly vatandaşlar. Şu temada biz oturyaz. Biz ağzı bir sizi çağırıyaz ve size birinci bilen can halı arzu ederiz. Türkmen halkı hökman var. Gitecek yeri yok. Türkmen halkı hökman öz azatlygyny alar. Türkmen halkı inni kolonyal halk bolmaly. Russiýan koloniýasy ya Hataýyň koloniýasy ya Türkiýanyň koloniýasy. Ya Amerikan kı. Hiç Amerikan yurdum kı. Hiç yurdum. Öz halkynyň ýesidir. Türkmen döwleti öz halkynyň ýesidir. Diňe şoň üçin görüşýär. Hoş sağ olun, indi kepleşikler çelim.